Hakat fronte gidelbäri. Aslı soğuk diýmän gatnap ýör. Yalvarıp çıktık. Hiç bolmadı. Çağa da şeydik getiraycık bolýar. Diýen ýok. Doğru diýen maýdym. Garaş. Kakan hükman eler. Garaşgın. Oğlum, yürün men sizi uğradayın. Seredinle? Şo görünýän gara göwnme bolmasa çağa. Görýäňiz mana gymylly. Doğru yanamay. Burada da var yani. На широком фронте оборону немецко-фашистских войск разбило 102 дивизии противника, захватило более 200 тысяч пленных, 13 тысяч орудий и много другой техники и продвинуло... Oğlum, rayfon işiginde maşin nur. Şoförden sonra bel kakider. Yoksa Movaňda gidýän maşin tapaýmak gaty kyndyr. Bolýan baryp görýän. Немецких оккупантов и изгнание их из пределов нашей Родины. Верховный главнокомандующий Daha yapıtılır mı ka? Nağıydım tut yar var. Москва, Кремль 25 января 1943 года. Görsene. Muňa näme diýersiň? Gülnabat akylly ýalaky. Bu aýazda çağany, beýle uzak ýoly nenen iýber billike. Ödem çıplan. Yırtık galoşly. Yine dedi göz naşdy. Kalam soraya. Yetем pleno, men özüm geldim. Görlemini, bollum men başyma gahrman. Gülnabat görgüli ödüre yer tapýan näler, çar tarapy urunýandyr bu wagt. Çaltırak kolhozyň kantoryna jaň etmeli. Alo. Alo. İçeni, iç. Kolhoz. Kolhoz. Şoňa garaşýarmy? Hawa. Sereksene. Şeýle ýazda 5 kilometr ýol ýöräpdir. Aklyň hayran galmaly. Men koruna dallar. Brava. İhsan gahraman alıp barýar. Ýagdaý nähili? Oklady. Kayıplarım alay. Eber gıyım. Oraya anla. Ağamanlarım. Hoş bulduk.
Kahraman ýigit, tur geldik. Näme şunu? Murat Gulday. Tanıdın mı? Anırga? Bu şunlar. Ene gördün mü? Şey edip dikiliyor. Yergana. Yergana. Boşluk Murat Gulday. Bir. Murat Gulcan, tamam gelin mi bana? Bağlacığım gelin, bağlam gelin, bakın yürüsün. Murat Gulcan gidin ödüm düştü. Doğrucu. Tamam gelin mi? Mun ne ettin? Hani bana da bir yol verin. Sağaman yerlim oğlum. Gagameli. Oho. Ya. Tawolcum. Uy, Merdancan yadımdan çıkayıplar. Men sana bir busulcak bereyim oğlum. Gecen ahli olanı öğretti. Eğer istantiyadan can etmedik bolsalar, o değerlerdi. Dur oğlum, ana hap busulcağım. Hoş haberim için. Ehtiyacım. Han hovlukma? Men näme? Berigi dar bolup galar öýdýäňmi? Hakına teredenler senin mal edip yentmeli bolin. Ýöne ejem üçin etdiň-de. Öz artacağım üçin ýetläp dikdim. Sen netiýäň eken. Al oğlum, toýdy gýerdi. Şuňy ýaly hoş habary biziň owamda ýygy-ýygydan getirip durgun. Bolýar. Gazet mi? Merdancan, sen mi? Geç. Bizim maşına geç. Tamam oğlum. Gördün mü? Şunun etseniz bir eyyem getireceği keliniz. Avans söyleyen yeser zattır. Cağa azar vermesene.
Oy. Mene bir çaq yuğunan toň öýdüp ýörüm. Sen heni edem ýatyrmyň. Tädimen gülnokjak. Antur. Goňşular näme diýer? Men bahar gyýdym. Ýalta ten ýerler. Ululaň toň beýle ýalta gyýdy kim gelin edinsin? Antur. Tur baharjan tur. Men ýeşen ýerje gyýdym. Men akylly gyýdym. Antur. Tur ulajygym tur. Bollun tur. Aýyp bor. Hani? Erkirligiň taçakda duranlar. Süýt berýän ýerleň bilenim şuny hataplaşjak bol. Onumydam ýekeje şeriljek galdy. Men ýene işe gijak alýanna. Bolýanyny da atlar öýüň ýagnaşdyr.